Türkmenistan'da dünýäniň internet elýeterligi iň bir çäklendirilýän medeniýetiň doly döwlet gözegçiliginde saklanýan ýurtlarynyň birine soňky hepdelerde geň bir ýagdaý ýüze çykdy. Sunwat çeper dörejilik wekilleri we olaryň adaty adamlardan tapawdy barada edilen beýanat ýurtda adamlara durmuş meselelerini öz garaýşlary bolan we mümkinçilik dören ýagdaýyna pikirini açyk beýan etmek isleýän adamlaryň köpelýänligini görkezdi. Dürli pikirli adamlar diňläp, şeýle-de ýaşlaryň pikir beýan etmegiň dürli görnüşlerini ulanmaga çalışýanyny görüp, dogrusu gaty begennim diýip azatlygyň bir söhbetde şaýtdy. Odaly adamlary şeýle derejede gozgan, başga pikirleriň aýdylmagyny teren sözleri bilelikde diňläliň. Tapawut näme? Tapawut näme de aýdaýyn. Men öz pikirim hem özüm garaýşym. Allah Taala sungoda adamlary ýerden bir garş ýokarda ýöredi. Men şoňal seredýän. Da. Tapawudymyz şol. Ýöneköý adamlar ýerden ýöreýändir. Ýöne sungoda diýişli adamlar Hudaý tarapyn berilen zehinli adamlar bir garş ýokardan uçup ýöreýändir. Maral Durdyýowanyň sunwat adamlary bilen beýleki adamlary ýerden ýöreýänlere we ýerden bir garş ýokarda uçup ýöreýänlere bölmegini gaty gören dinleýijileriň käbiri onuň ötünç soramagyny talap etse, bir kärdeşi onuň umumyň söz baýlygynyň beýle ullärligini, emma zekine baýdygyny öňe sürdi. Pikirini aýdýanlary negatiw bolmalyga çagyranlar. Biriniň ýalňyş goýbermegine garaşyp oturan ýaly bolmakda aýyplanlar. Bu gurruna goşulmak bilen pursatdan özlerçe peýdalanyp ol ýa-da beýlek haridi, hyzmaty reklam etmäge finansanlar hem bolly. Yerli synçylaryň käbiriniň aýtmagyna görä, ýurtdaky ykdysat çökünlük, işsizlik döwründe hem toý bagçylarynyň aňsat gazanç etmegi, ýylatyň aglaby köpçüliginden gowy ýaşamagy olaryň özüni ýylan üýtgeşik gasaplamagyna belli bir derejede sebäp bolup biler. Emma muňa garamazdan Maral Durdyýowanyň eden gurruny köp adamy ulumsuluk ýerden aýyg ölmek bolup görnenemeň diýär. Mysal üçin bir video reaksiýada şeýle diýilýär. Dile çeperlik gerekler. Aýtmak üçin ýürek söýüň. Jaýyň belentde bolsa-da pesräkde bolsun söýüň. Hak berip hak siýleýärka bir gaýşym ýerde gedin. Statanyň soňy. Çekişme goşulanlaryň arasynda Durdyýowany tankytlaýanlary goşulmaýan. Onuň aýdym-aýdyp bilýänligini aýdyp, şu sebäpden onuň dogrudanam bir ädim öňde bolmagynyň, ýokarda bolmagynyň mümkinligi bilen alalaşýan. Ol aýdym-aýdyp bilýär. Men aýdym-aýdyp bilenmok diýen zenan hem bar. Bu pikirin garşydaşlary her kimiň öz başarýan işiniň bardygyny öňe sürýärler. Ýöne tankytçylar kä halatda has ýiti sözler ulanyp, ol nämedir ady bardy, sungat ýok, ol nämedir soru bardy, mazmun ýok diýip aýdymçyny adamlary insan kataryna goýmadylykda. Jurnalisti bolsa manysyz gepleşik taýýarlamakda aýplaýar. Reaksiýa videolarynyň birini buğda ýekýän daýkanlar, mekanizatorlar görkezilip, Maral Durdyýowaň adyna agdasaň 10.000 like alýan. Buğda ýekýän näçe like alýarka diýip soralýar. Sunga diýişkärleri barada aýdylan belen sözleri gaty görenligini bildirip, olar bilen uçman kalar hem gürleşip bolmaýanlygyny aýdýan. Ýöne janlarynyň sag başlarynyň belent bolmagyny diläp, olary ölümü atlamaga çağıryan adamlar hem bolly. Yerli synçylar Türkmenistanlaryň arasynda soňky döwürde giň ýaýran garyplyk, işsizlik, zähmet migrasiýasy hakynda edilýän gurrunlaryň köpelýänligini aýdýarlar we uçup ýören aýdymçyny şekillendirýän video reaksiýalar raýatlaryň içinde ulak wagtary baslygyp ýatan pikirleriň öz boluşly bir ýagdaýda köpçüliklerin aýdylmagyna sebäp boldy diýip pikir edýärler. Synçylaryň biri bu reaksiýany söz, metod we pikir beýan etmek azatlyklarynyň bir çäklendirilen jemgyýetini ýylatyň barha artýan nägileliginiň ýüze çykmasy öz boluşly bir protest hökmünde häsiýetlendirdi. Döwletiň ulanýan bir
sensurasyna garamazdan internetdäki çekişmeler açyk nägilelik bildirmegiň adaty bolmadyk bir pursadyny alamatlandyrýar. Adat türkmenleriň tankydy pikirlerini aýtmak üçin sanly platformalary barha köp we netijeli ulanmagy türkmen reallyklarynyň bir bölegini öwürleýär diýip bir synçy bu ýagdaýyň özüne umyt berenligini aýtdy. Adatlygyň yerli habarçysy bilen anonimlik şertinde gurulýan bir ýaşaýjy sungat işgärleriniň arasyndaky bassaçlygy nazarda tutup bir ýerde aýdymçynyň aýdan sözüni kese çekmek, siýasylaşdyrmak meýilleriniň hem duýulýanlygyny belledi. Şeýle de ol bir ýerde aýdymçylar barada gok turup ýurtdaky agyr meselelerden ünsüz sowmak synançygynyň edilýän bolmagynyň ähtimallygyny öňe sürdi. Aydımçı halky Hudaý tarapyndan berilen sesi bilen adamlaryň medeni çärelerini bezeýän talantly adamlar ýöne olaram adam ýalňyşyp bilýär. Aydymçylar söze ökde, akylly, alym, siýasatçy adamlar ýaly pikirlenip gürlemegi başarýan adamlar däl. Sunugat işgärlerinden pikir soramagyň özü ýalňyş, olaryň sesiniň owadan bolmagy gepe ökde bolmagyny aňlatmaýar. Aýal maşgala puly köp, awry, şöhret sebäpli onuň pikirlenmeýän gürlänligi belli zat. Ýöne bu bir tarapdan ýurtda ondan da agyr çözülmesi kyn meseleler durka adamlaryň ünsüni başga ýana sowmak synançygyna meňdeýär. Ýaşaýjynyň sözlerine görä, bloggerler bir agyr söz ýalňyşana däli ýurtdaky mejburi pagty ýygymyna, paýoklaryň 7 ay bäri berilmezligine, gara ýollaryň hatardan çykyp, awariýalaryň köpelip bir diktator maşgalanyň döwlet puluny edenetdirikli hyýanet etmeklerine garşy bloglary çykarsa makul bolardy. Anonimlik şertinde gurulýan sungat synçysy Maral Durdiýowanyň sungat adamlarynyň tapagdy barada pikirleriniň hakykatdan da uly çekişme sebäp bolanyny, bu golaýda türkmen jemgyýetçiligini beýle zada duşmanlygyny belläp, öz pikirini anyklaşdyrmak üçin biraz artykmaç wagt berilmegini haýyş etdi. Onuň pikirçe, sosial mediada degişmäniň üstü bilen aýdylýan sözleriň bir toparynyň jany bar. Mysal üçin bir toýu bagşy gözleýär, ýöne hiç ýerden bagşy tapyp bolanok diýär. Beýlikdi olaryň barty ýokarda diýip jogap berýär. Bu ýagdaýlar ýumorçy ýaxşy Gusunowyň Maral Durdiýowanyň sözü baý däldigini aýdyp, ony aklajak bolmagyna getirdi. Ýöne adamlaryň çekilesmesi dowam etdi. Maral Durdiýowa we başga sungat işgärleri halk bolmasa tanalmazdy. Halkyň söýgüsü bilen belli bolunýar. Allah Taala hemme adamy deň yaratdy. Hemmemiz Allah'nyň bendesi. Adamlardan özüňi ýokarda goýmak bu menmenlik bolýar. Her adamyň bir aýratynlykda zehini bar. Türkmenistanda Maral Durdiýowadan ökde, gowy sesli, jany sesli aýdýan aýdymçylar bar. Ýöne suwuna çelini olar özlerini beýikde goýmadylar. Maral ýerde ýürüýänler bilen adam boldy. Maralyň bir üýtgesik sesi ýok. Aydın bilen ötmedik we tanalmadyk Maral iki sözü bilen tanaldy diýip Maraly öň tanamadyk türkmenler hem gurrun edýär. Aslynda aydymçylary gowy görüp diňleýärler. Ýöne olar edil bir sada adamlardan ýokarda görülmeýär. Her bir bagşynyň öz narhy bar. Sorayan puluny töleseň gelip olar toýuňda aydym aýdyp gidýärler. Maral Durdiýowa, Gülsat Gurdowa, Haji Ýazmamedow, Hemra Recep ýaly aýdymçylary sada halk toýuny çagyryp bilmeýär. Olaryň narhlary gaty ýokary. Olary toýu çagyrtaň ortaça 1000-2000 dollar bermeli bolýar. Soňky ýyllarda sada halk toýu bagşy dälde DJ çagyrýar. Bagşylara garanyňda DJ ardan düşýär. Olar 1000-2000 manada tutuş toýu sowkun bilen sowup berýärler. Belli bagşylar hem uly pul alsalar da toýlary köplenç fonograma goýup özlerine agram salman bir-iki aýdym aýdyp sowýarlar. Türkmenistanda haýsy bagşynyň geljekde ýokary galjagyny, öňe taýlanjagyny hem köşk bagşylary kesitleýärler. Muňa mysal edip 6 ýaşdan 17 ýaş aralygynda zehini çağlaryň arasynda aýdym saz, ýagny müňden biri diýilip geçirilýän ýarysy hem görkezip bolar. Bu ýarysy Maral Durdiýowa hem jüri agzasy höküminde gatnaşýar. Sol ýerde käbir zehini çağlaryň geljeginiň ýokdugyny aýdyp, olary konkursdan çykarýandyklary barada hem gurrun edýärler. Halk internet ulgamyna çykaryp, arkasy diýilýän talantly çağlary üstürmek isleýär. Adamlar hemme çağa dälde, ale böle arkasy bar çağlara
fonogram arkaly aýdym aýtmak ruhsatynyň berilýändigine aýdyp öz nägileliklerini bildirýärler. Hatta şu ýarysda hem pul we tanys uly rol oýnaýar. Aslynda türkmen aýdymçylarynyň arasynda fonogrammasyz aýdym aýdanlary tanaýmaly diýsek de bolar. Biziň aýdymçylarymyz daşary ýurtly baksy taýdandalary üýkünüp, käte olaryň döreden original aýdymlaryny özleriçe ütkedip, türkmen diline geçirip öz aýdymlary ýaly edip aýdýarlar. Sazlary hem köplenç özleri düzmeýärler. Türkmenistanda Berdimuhamedowlary öwüp birki aýdym çykaryp bilseň, belli köşk bakçylarynyň hataryna girip bolýar. Türkmenistanda aýdymçylaryň köpüsi öz wezipesine döwlet propagandasyna goşulyp, ýurt baş tutanlarynyň alyp barýan siýasatyny adamlary gowy görkezmek diýip düşünýäne meňzeýär. Muňa Cemal Saparowany hem mysal getirip bolar. Onuň hatda toýlarda hem arkadagy söhrat diýip aýdym aýtmagy muňa subutnama. Siziň häzirki döwürde ýaşlar aýdymçylarda näme öwrenmeli diýen soragyňyza näme jogap berjegimi bilemok. Türkmen telewizionyasynda iki örümli taşly, başı takyaly ya öýmeli, uzun köýnekli çykyş edip, toýlarda, kliplerinde bolsa Ýewropa stilinde geyinip çykmalary, telewizionda çykyş edenlerinde edep terbiýe barada gurlap, başga ýerlerde keyplerini çydykdan geçirip almaklary, bularyň hamilyon ýaly ütgemekleri soňky ýaşlara 200li we ýalaky bolmaklary öwredäýmese bilmedim. Deyip yerli sunuga töwrenji adatlygyň habarçysy bilen söhbetdeşlikde öz pikirini aýtdy. Biz onuň aýdan zatlaryny garaşsyz ýagdaýda yerini barlap bilmeýäris we yerli sunuga töwrenjiniň öňe süren pikirleriniň adatlygyň resmi pozisiýasyny şöhlendirmeýändigini ýatladýarys. Adatlyk türkmenleriň arasynda dören sunugut çekişmesi baradaky pikirini sorap, Birleşen Ştatlarda ýaşaýan türkmen analitigi Aýnawat Ýaýlymow hem ýüz tutdy. Onuň pikirine görä, sunugut adamlary söz adatlygynyň bar ýurtlaryna uly meseleler gozgap, gowy görelli görkezip bilýär. Emma Türkmenistan ýaly ýurtlarda olar köplenç beýle görelli görkezmekde kynçylyk çekýär. Söz adatlygy, dörejçilik adatlygy bar ýurtda sunugut adamlary progressiw gymmatlyklary öňe sürýärler. Adalat, deňlik, ösüş, adamkärçilik şu zatlaryň adalyan ýerine sunugut adamlary ýetmeşçilikleri ünsüz çekýär. Ina awtoritar Türkmenistanyň söz adatlygy ýok ýerine sen köşk sunugut adamsyny bolýarsyň. İl sunugut adamsy bolmagy saýlasaň sen sahnadan gitmeli bolýan. Köşk sunugut adamlary awtoritar hökümetiň isleglerini, endiklerini dolu özleşdiren bir topor. Şeýle şertlerde başga garaýyş, özüňi başga çalyp barmak mümkin näl. Olaryň agla we bölegi diňe bir sunugut ösürýärler, propagandist bolmagyň jansyz sunugutyny. Adamlaryň ilatyň reaksiýasyny belläsim gelýär şu ýerde gysgaça. Bizde dolu bir nesil jemgyýetçilik institutlaryň weran edilen döwrüne kemala geldi. Olar hökümetden deňligi, adatlygy, boşlaryny ýerine ýetirmek soramakdan çekinip, gorkup propagandist sunugut adamlaryna proxy hökümeti gulluk edýän goşmaçy hukukly araşýaly garaýarlar. Öz siýasaty bilen diňsizligi kepillendirýän awtoritar hökümeti ünsüz bolmak üçin sunugut adamlaryň üstünden düşmäge ruhsat berýär. Gepleýär Adatlyk radiosi. Hormatly dinleýijiler, ýerden bir garş ýokarda ýöreýän sunugut adamlary we adat türkmenleri baradaky ýörüýte söhbetimizi dinleýärsiňiz. Sunugut adamlary baradaky çekişmäniň çägini ýurtda sunugut tankydynyň ýatyp galanlygyny ýatladanlar hem bolly. Adatlyk bilen ýakynyn hyzmatdaşlyk edýän yerli synçynyň pikirine görä, türkmen jemgyýetçiligine soňky 30 ýylda dören idewi boşluk ýaşaýjylaryň dünýä garaýşyna hem uly täsir edýär. Ýaşaýjylaryň, has hem uly ýaşlylaryň belli bir bölegi ýurtdaky döwleti we häkimiýeti öwýän bagşylary, sunugut işgärlerini we olaryň şeýle dörejçiligini doğrulugyny gollamasa hem bu ýagdaýy sunugutyň we sunugut işgärleriniň doğrulugyny häkimiýetiň waspçysy bolmagyna adaty we bolmaly ýaly seredýärler. Sebäbi maglumat, tiýasy we medeni özüňelik ýagdaýyna uzak wagt bäri ýaşaýan adamlar sunugutyň başga görnüşde bolup biljegini göz öňüne getirmekde uly kynçylyk çekýärler.
hut şol sebäpli hem ýylyň ýylyna geçirilýän ýanglan diýarym, ýylyň parlak geldi. Garaşsyzlygyň merjen näneleri, aýdym saat dörejülük wäsleşikleri iş ýüzünde ýaş tekinleriň kemale gelmegine ýa olary keçip almagy gönükdirilmän tersine sungaty ýurtdaky durmuşyň beýleki pudoklaryny bolşýaly döwlet çäresinde protokol üçin, telewizioniýa üçin ýazga we ýurtdaşlaryny gasp etmegiň guralyny urlýar. Şol wagtda synçylar ýurtda nesil diýilýän ýaşlaryň arasynda türkmen sunugy diýişgärlerine we bagşalaryna bolan islegiň çäklidigini öňe sürýärler. Bu çäkliligiň esasy sebäpleri elbetde dowlulugyna döwlete tabyn sunugat işgärleriniň we bagşy sazandalaryň repertuarynda durmuş reallygynyň azlygy, ýaşlara gyzykly we motivasiýa berjek, höweslendiriji eserleriň we mowzuklaryň tas ýoklugy bilen bagly. Diýip anonimlik şertinde urlaşan söhbetdeşimiz aýtdy. Anonimlik şertinde urlaşan ýene bir synçynyň pikirine görä, ýaşlaryň arasynda meşhurlugy döwleti açaçan öwýän, döwlet çärelerine we konsertlerine çykyş edýän belli bagşylar däli TikTok we YouTube sahypalaryny humoristik, satirik, drama ähengini, gyz erkek gatnaşyklaryny, maşgaly durmuşyny, düşünşmezligi, sosial meseleleri öz aýdymdyr goşgularyny gozgoýan bloggerler gazanýarlar. Umumy jemgyýet barada aýdylanda elbetde jemgyýetde hasam soňky wagtlarda döwlet wasitçysy bolan sunuga diýişärlerine bolan ynamyň hormatyň pese gaçanlygyny boýuna almaly diýip synç aýtdy. Munyň esas sebäbi söhbetdeşimiziň pikirçe soňky ýyllardaky agyr ykdysady krizis bilen baglykda adamlaryň durmuş hakykatyna, insaniýet ähengli eserlere, bar bolan noksanlyklary paş edýän we ýazgarýan aýdymdyr goşgulary erkin söze bolan isleg arzugynyň görülip eşdilmedik derejä ýetmegi bilen düşündirilip biliner. Megerem hut şu trende göre soňky ýyllarda türkmen bagşy sazandalary we hökümete ýakyn blogçylar sehelçi bolsa-da durmuş reallygyna degişli ören çäkli meselelerde video şekilleri çykaryp başladylar. Beýleki tarapdan döwlet emeldarlaryna ýakyn propaganda has göz çykkyn şekilde hyzmat edýän sunuga diýişärleri, meselem Cemal Saparowa, Hemra Rejepow, Murat Mollaýew, Züleyha Kakaýewa, Gülşat Gurdowa ýaly sunugat wekilleriniň öz durmuş şertlerini we halkdan göz görtele baý hem kaşan ýaşaýandygyny görkezjek bolmagy ýylar arasynda ýiti tanqidi pikir garaýyşlary döredýär. Diýip synç aýtdy. Aýrarlykda gurulýan intelligensiýa wekilleriniň bir näçesiniň tasdiklamagyna görä, türkmen ýaşlary ýurt içindäki bagşylaryň we sazandalaryň dörejligini çäkli we hil taýdan dünýä standartlaryndan epesli pes gasaplap köplenç türk, rus, günwatar bagşylarynyň, aýdymçylarynyň dörejliginiň muştoklary bolmagy ýakyn edýärler. Birleşen Ştatlarda ýaşaýan türkmen analitigi Aýnawat Ýaýlymowa özüniň türkmen sanyny ýasamalykdan ýüze sunugaty görmek isleýändigini aýtdy. Men ýasamalykdan ýüze doğru söz aýdyp bilýän, hujullanýan, erkin durmuşa arzuw döredýän sunugat isleýän. Yerli intelligensiýa wekilleriniň biriniň pikirçe türkmen bagşylary türkmen jemgyýetiniň çyn kalbyndan orun aljak bolsa ilkinji nowatda öz dinleýijileri bilen göwün açyçan gatnaşyga girmeli. Halky gyzyklandyrýan we ilat üçin derwäs bolan meseleler we mowzuklar boýunça eher döretjek bolmaly. Maglumat üçin aýdylsa, Türkmenistanyň kanun ýurt raýatlarynyň döretjilik erkinligini kepillendirýär. Konstitusiýanyň 56-njy maddasyna tasdiklanylmagyna görä her bir adamyň medeni durmuşa gatnaşmagy, çeper, ilmi we tehnik döretjiligiň erkinligine hukugy bar.